3 ay Rusya gidip eli boş gelen oğlu. Здравствуйте, папа! Очень хорошая погода, город Мари. Bu men oğlum may. Ey Murat, sen may uy. Да, папа, и сын Мурат. Ey, samsak ayra saçın oğlum. İl gün näme diýsen, utanın yok mu? O da şey edip görün ama. Bey Allah can, ben yaşkam näme günah ettim ki amay. Yaşkam he goňşuluň almasyny uğurladım. Ay yok ondan awal lan. Gulya geleceğim. Toğunu uğurladım. Ay yok. Ondan bolmaly. Autobusda bir orta ýala yer vermedim. Şoldan mı karay? Yok ondan bolmaly. Ey ben Mumursta bulluğa edip geldim. Düşündün mü? Ben gelemde şol ýaly bolmadı mı sen ýaly? Abisli geldim ha gelemde abisli. Şu duruşuma geldim. O saçın näme o? Папа, ты колхозник и городской. Hey samsak. Ol Mehmet kakam yaşkurluktan gelenden sen ýaly ol. Samsak sırak geldi. Ol ödüýün tapana ho. Senem şon ýaly. Ay, geç batkara olmakan geç saltıra ho. Что-то погода, что-то не то, и аллергия есть. Папа, что-то погода, что-то не то. Аллергия есть, да? Pehey develin. Bana yok ol. Горячий! Akabı samsıga derede. Ay ha ola ho bir nalaze deyin oğlun näme etmelini bunu. Kakamın bey boşent edip görmeli. Aha. Rusya'nın Volora şäherine Hawa. Medisinski institutpa. Ha. Melhemliğin husus kärhanasy oğlanlar ýyllar ekidip dur. Aha. 5 ýyllap özler serediýärler. Iňgidikleri. Oku tölegini etdiň, göni gitdiň. Maň ýaşyndakylar bar, 90 ýaşynjy ýyllar. Aha. Ul ýaşlylar da ana olara mekidip dur. Ha. Şu fursatdan wara bir illeşlemeden peýdalantyn. Hawa men töleýän oğlum töleýän hemmesini töleýän. Uğradoly. Uğradoly. Bir mut toýma uğradoly gitsin. Ok hak gelsin. Adam bolsun. Hawa. Sidäl söýülim. Birin aýyrsmaly bolýar. Hezeletdiň la, nämen duýgum, ejeň oýum misamatyň gelip çykarýaly. Ejem başga ýerine berjek diýär. Ejeň bilen kakaň aýryşdyn no. Nä ejem başga ýerine berýär diýip. Ikimiziň näme dahillerimiz bar? Anan makka inanmalsa Katar barada sen bilmeýän zatlaň aýdyp bereýin. Katar edil Dubai ýaly turizmi ösennäl ýöne Dubai'dan öňe geçmek maksatlary bar. Şoň üçin bäriniň hökümeti ýurtda dünýäniň köp seýahatçylarynyň ünsini çekmek üçin öz yerli halkyny şeýle bir çykgynsyz ýagdaýda goýýar bolen, her bir işlemeýän raýatyna ýylyna $30.000 pul töläp, isleseň islemeseň almaly. İşleýänlere bolsa, pesinden $30.000 $500 milyon esenli aýlyk töläp dur. Soňam gaza, towa, suwa hiç ýyly pul tölemezligi talap edýär. Öz yerli ilat bolsa bari o 2,5 milyon adam. Medisina tölegleri ve ýaşaýyş jaý töleglerini düýbinden tölemezligi goýurýar. O kasyn gelmese-de dünýäň islenlik ýurduny bilim almak mejbur ýagdaýda talap edýär. Bu ýurduň adyna bolsa Katar diýilýär. Turizma bolsa edil Dubai ýaly ösennäl, ýöne ösmäň uğruna şoň üçin bu aýdylan zatlary gulagyň bilen eşitip, gödüň bilen görüp gaýdaýyn diýsen onda Rizal bezenip çıkman geçti. Neme ho. Bekarda başka gördüm akeler. Sirede şul yok oldu. Yaltan ama şoňa gitmeli yok gitjek elo. Görsen sen kalyos geldi. Yor gittik. Näme kalosy? Yor ber şu daga şerdi. 100% bilýän näkem sen onu kalyos ömrüňe de gören näme? Diýen, şu wat näme almany barýas, berim düşündirip bilenmi? Göröw, durun daşyp bolýan. Yo sen bizim ýere akdyp barýan, şonu düşündirýär maňa. Japoniýanyň tehnologiýasynyň önümi, ýöne dillere şu daga şerde ýetdik başly. Oh, gitjek men siz bilen. Bärde iň gowy adamlar ýaşaýar. Dubai mi? Yok. Äri rolu geçen marklaň mekany. Görgeme de yor ber. Bolunda kim birinci? Тихо едешь, дальше поедешь. Соседина жена это твоя жена, да? Короче, вот так пойдешь. Сейчас колесо будет, которое о тебе говорю я. Sonyalı, appeu. Geldik, düşün. Ene mehriban konuşup. Beri raid inspektörlerinin Mar vilayet boyunca Yeketek zilleri tanış oldu. Ne gördüm? Sen kim ay? Beri?
Ha, bärigen beltra bunu. Inni saset ünsler bildinler. Şu aydanam hiç asan ýalandan çykmasyn. Yaponiýa bilen Ýewropanyň birikmeginde öndürilen Raidens pakrişkalar. Şu ýan adagdalan ýurtlar bar ha. Ýagny sen Ýewropany tutuş luboy masinler aýlanyp bilýän. Ayağında şu pakrişkalar durdy. Näetdi? Tek var ediyen ay. Tekin razmer näçe? 20 Dogryň aýtsana. olmaz. Iýni uzynyň näçe? 220 kat. Olly bar razmerini tap gelýän ämele. Tamam, geçiniyorsun. Dostlarım razmerden soruşturup bana ait bolýarmy? Onun razmerine näme gerek? Bizde kim Kadar razmer var daro. Arqyn senin deňek görüp kawat gelmese aýda bärden dastak getirip beren bolýan. başta jaňap dastak etdiň bellik da. Telefon pul ýok la ýok barmak etip barang dawa ýol bolsun. Maňa näme? Sen razmerinde dogunju deňeş kep gawa. Altaňa da ne diýersin? Bardan soralan aýtdyr. Ni lewa ýöretmeýän ben. Kakası. Salfetkan yerden taptın ay. Yaman okyan ay. Ya salamat salvetka mı? Ha go dip öwdüler ol öwür şowar eken ana. O yaman kalınca eken özüm. Ya da oynaşyň işte. Esçäňmi? Kewary. Nima sal düşünýän-de? Bagtym çugup birden latreyden 20 mat ussun. Näme dedin? Ha, sonra yaňamy senin şopun gün ýartnalanam ýekjölüm abada 1 aýlyk diýinjalman edi. 1 aýlyk? Ben şu maşineyi ýa oturup 10 000 etmedim para. Boşluk dedin oğlunuz varla. Ne oğlum olup bir begenen okmaydyz? Samsyk muňa begenmersiňmi? Begenýärmi? Onda näme o yüzüň bazardan geçmen aýdan öküz ýalap bol. Ýoklaý dost. Gorkurşady. Birdenem aýralygy duýdum. Ewa. Düşünmedim aýdys, näme aýralygy? Gowçulukmy? Gowçuluklaý dost. İçimde bir karatat durdy. Leyljan eýen bäş ýaşy. Gyýdym ulalaryny görüp bilmedim. İş alada başgalarymdan mydama aýrylyp. Inen nem oglum goçun dünýäge geldi. Yine oňam ulalaryny ýene görüp biljek. Galla. Ay vay adatça, muň pul diýip bolup berşin ay. Dost, wagt gymmat zat. 5 ýyl gazanjyp bildiň ha. Men sen kaçan ýatyp kaçan turýar, hem bilem ok. Galan wagtyň maskalaň arasynda bolsan ay dost. Otymy näse hoçan? Wagt gymmat zat. Serat dost, wagt özüninkini alyp otur. Häzir men şu wagt ýaş göterýän wagt men işläp gazanyp şu maskalam üçin hereket etmesem, işim taşap maskalamyň arasynda bolsam, men şojaga diýalmyşym üçin çağılan köçede gelmer bolýar. Dogrudanam. Çağalarynyň geljegi üçin bir haky ýaşym pida etmeli o. Yıllar ötüp var yar, bir de kalınma. Karaş, vakit karaş, yine bir zaman. Kim kız? Ey sen bana kovmayadı. Kovcan sen. Ağır mı? Var ol. Ne diyorsun o? Ay çatırak skit arkadaşlar alıp yetişemeden. Ola şeyle yön. Şu altın markette skitka değil yere. Sakar prestine adamla ılgak geliyor. Yaman kıya nasılsın o? Ay gel kaynanım gelin. Öyde kamam yüreğime düştü. Çatırak şu skit arkadaşlar alıp gel. Gidenine ecemeler koyacak diye. Ben kaynanem bize barca gerek gel. Kim kıynanmadan o men gel şimdi dol gel kafa suru. Neme kıynan ya? Şu gelen son kaydık gitmedi de. Unverschment voll in Termine noch das tafa. Qarasa jana deydi. Ne qarasadir 1 minut. O yetişmedi da şu dastavşygy men allanmalyar. Qarasa geldi öýden yetişmedi. Şu dastavşy pulun bermän uradoyny şunna. Äme oýnys ýa-da jigin bir sagat bolýar garaşyp oturup. Ne bassın aýtmamak ma garaşyp şeýle jana deydi.
Let's see, master. Right, see. Ulan mesela güde kafenin tuli bulamıyordum. Qoňşy? Ha, salam olsun. Qowme? Hayır dedim dersin. Men qowe. Oğluma täze pampers alıp gelýän. Pampersmy diýip götürýän şu Lexi pampers ýaman gowkeno bir ýakymly oğulcum kedile-de. Komşu uğurlayma bana. He? Dün özüme tezece iPhone'unu tak gelme. Töleme gowdugyny nesip etsin? Ay nesibe etmedi onu. He? Ay getiren o adamı oğlum. Elden asıp dövdü ama. Vahy, inne? Aynı gerek adam olsa satarsa. Vahy, qoňşy beçerdip bolmadymy kany? Demesin becerdin. Bolca oğlun non. 4 yaşa ol. Ene dostlar, bundan başga-da näme nahar gerek bolsa arkaýyn çekilmäjik aýdyp ber. Şugun men el açýar. Bu ada kafeň ähli naharlarym bal ýa. Hawa hakyky, şu toguladyna ilk göräýin-de men ilk görüm bal ýalo. Ay mena bu oryalyk yer birinji ýene gelip görýär. Inni hemişe de gelersin şu naharlarny ilk gördün. Ha, hanonla arkaýyn. İşleňler açyk bolsun. Nirstay nir. Mir var. Ada kafe. Nir ata kafe. Yine de şurur yal dostumuz şunu yalı. O yerlere gelmek nesip etsin. Yoy dost. Inni biz seni bular yani yere çağırmaýar. Çağırmaýas. Nämçin? Maskara etdiň o çalt-çaltdan ýyly. Ähli kişi gözi biz o. Bar kişi bilir seretken maskaralagy. Var problemi şu mu? Hawa? Efendim, yine oraya da çağır, görmeyin üstayık. Ana? Ben hayalcaktan ilk korkudayım. Ece şu kızıl yağlı oğlun var, yine bir yerden tapansan hiç mi gerek gel bir kızı? Bilemen ama kovluk durup en sonunda var ay, men şey içeceğim alay. Gelem indi men karaşak gel, men karaşak gel yolun uğruna durup ban. Mam sportsmen olmasa ma gereken der. Hawa. Men aýtdym. Mam sportsmen olmasam mam o jenski magaziniň bardygyny aýt. Vay, gözleňmez. Gözdegi doýdýar. Görmem geldi ne? Ha men de olar ýaladym bana. Sportçylyk eşigen olup sportsmendir öýdýärmi özüňe? Men sana bir zat aýtaýyn. Men jenski magazinim bar. Olam şutaýdy. Bunu bir sapar içine girip çıkkan, men ne görýän? Ben bilýär. Emma şutman köýnekli galyň arkaýyn ýazyryp bolar diýdim welin. Ýöregem bilen men normal başykdy. Konça oğlan men sana bir zat aýdaýyn. Toýdan soň men türkmen köýnek hiç ýere geýänlerlerim. Telefon bilen gurlaşaýda öwünüp ýürege düşdi-de başyňa türkmen eşiklary näýle gowy berýändigini gorkup. Şoşo mukam diýip görler-de. Bukça şutaýdan bitmeler barmy? Birinci bukçadan başlayalım ya da galyňa gerek zatlar görelim. Gel gülüm bolsa bukçaňa gerek zatlardan başlayalım. Neş göşerimiz täze geldi. Ne bular ya görmüşem bar. Ökçesi zat ýokmy? Aýagyma gartdym da şunda. Ökçesi zat gerek bolsa şuplarymyz täze geldi. Tüy size göre. Gowaja eken bol aýryp goýuplar. Bukçaňyza köşe gördük. Galyň näçe ýazdınız? Onanan ýazym öýleýin ejem täksan bolmasyn diýdi, şoň üçin hem 12-den ýazdım. 12'den yazan olsanız täze gelen gülüpeklerimiz görkezeyi bularam pombarklar. Awatan eken. Yanka görkezenin
Tek hiç bombaklar. Ene bular ýaly gülüp bombaklarymyzdan bak. Böyle yankı görketenlerin 12-12'den ayrıp koyay. Alına gerek zatları gördük. Indi bukçada joralarım bir mengdeş geyner ýalyk. Ýokajyk leon gerek. Bukçada joralarınız bilen bir mengdeş geyner ýalaşlar ýalyonlarymız bar. Ve başga da görnüşler bar. Yok men şunu haladım 20 kişilik ayrıp koymun. Görüştürüp bolan bolsak endi saçtıray. Ey sumkalarım bar eken ýatdan çykypdyr. Bulargam her görüşünden birini alın. Ana, ne boldy? Durun bir minut. O, Ponçik nerede? Ponçik! Ponçik, men razı. Gel ha.